Salam ähwan dostlar, täzelikde jany sesli ýerine ýetiren saz bilen aýdymyza ýazylan tesbirler okuýas. Sesiňe saglyk, super. Berekella nawatçan, sunuwatma dönün. Maladesçigim, sag bolun nawatçan. Wah, bal seslijigim, ömrüň bolsun. Ağam dolsun tap bolmazmy diýe. Dolsy YouTube kanalymda. Sesiňe saglyk gowaýdym aýdynçy, ondanam gowja. Taňry arkasyn minnetdar. Bal nawatçan. Malades nawatçan bal. Edizo wame Aydaydos Şah Mehmet Beşimov. Halipajanyň aýdymyny nesip bolsa başardygymyzdan mümkin bolanyny ýerine ýetirip berer. Ütköşük bolupdyr. Ömrüň bolsun, berekella. Umuman janajygym janlyany. Sağjol doganjymdy. Umuman hemme tesirler diýseň, gowy tesirler ýazypsyňyz minnetdar. Şu ýerine ýetirip beren aýdyma gowy tesirler ýazanyňyz üçin köp sag bolsun maýdýan. Her bir edýän işlem bize höwürdirýär. Tesirlerde de kärdeş dostlarymyzyň ýazanlary bar. Hemme jaňyda Taňry arkasyn minnetdarlygym bildirýän. Ýene de meniň ýerine ýetirip bermeňi isleýän aýdymlaryňyz bar bolsa, tesirlerde belläk geçiň, başardygymdan aýdyp bererin. Janyňyz sag bolsun, işleňiz uğruna bolsun.